Günleriň ýalkymyndan nur alyp, Gün dogdy, şäheriň ýüzi açyldy. Ak şäherim gözellige ýar bolup, Tylla Gün deý dünýä nurun eçildi. Säher owazyna goşulyp şol dem, Ýaňlandy bir çagaň jägilli sesi. Ol ses ýaşaýşyň dowamy bolup, Ömürlere berdi arzuw-höwesi. Gadyrly aýdym-saz söýüjileri! Men size özümiň ozalky hem täze ýazgylarymdan düzülen aýdymlarymy siziň dykgatyňyza hödürleýärin. Nepesiňizi sazlap bilseňiz, men özümiň öňünde goýan meselämiň çözülendigine ynanaryn. Siziň sadyk guluňyz Myrat Diwanaýew. Munda kän günüň tylla nurlary, Munda çeşmeler mydama şa. Munda bar almaz ýaly ýyldyzlar, Bu dogduk şäherim Aşgabat, Şat nurana söýgi şäherim, Kalbymda sen ülkämiň ýeri. Aşgabat, Aşgabat, Gül açýaň sen bahar ýaly şat. Niçe ýyl geçse-de, ýadymda keşbiň, Göz öňüme gelmez senden başga zat. Güýjäp saňa bolan hormatym, yşgym, Ykbala nur çaýdyň janym Aşgabat. Güllerdenem gözel eziz şäherim, Gün-günden güllemek seniň ýörelgäň. Sende ýyly öýüm, yrsgym, çöregim, Eziz maňa köçäň, ýoluň, duralgaň. Baky bagtyň mesgen tutan şäheri, Bagtyýarlyk, parahatlyk ýar saňa. Eziz Arkadagyň yhlasy bilen Günleriň ýetirýä arzuwly daňa. Ata ata buşluk oglan jigimiz boldy. Buşluk atasy buşluk oglan agtygymyz boldy. Tüweleme gözüň aýdyň hany agtyjakdan me bir agzyňy süýjüdip al gyzym. Bizem onda bäbegimizi görmäge gitjek atasy. Başyňa bagt guşy gonan şäherim. Ak kepderiň parahatlyk nyşany. Sende dogan bagtly asuda günler Alyp gider ýagty geljege sary. Buşlukçysy bolup ýagty günleriň Ak kepderi uçýa asman goýnunda. Bir perzendi dünýä indi döwletiň, Buýsançly göwünler joşar toý günde. Gujagyňda bagtyýar her maşgala, Gülki sesi eşdilip dur balalaň. Bagtly günde ýüzi perzende düşen Ene-ataň göwünleri çag olar. Eje seret kepderi. Eje olar gowy görýänimizi bilýälermi? Hawa balalam elbetde bilýäler. Olar gorkanokmy eje? Ýok gyzym, kepderiler adamlaryň olara bolan söýgüsini duýýarlar. Eje näme üçin mekdepde uçurymlar kepderi uçurýarlar? Balalar, kepderi parahatçylygyň nyşany. Ýurdumyz parahat, ilimiz abat, ýolumyz ak bolsun diýen ýagşy niýet bilen uçurýarlar. Owadan Watanymyzda erkana uçýan kepderiler bizi parahatçylyga, ynanyşmaklyga çagyrýarlar. Ine gülleň bir güni sizem uçurym bolarsyňyz. Menem siziň akja kepderini uçuranyňyzy görerin. Ana şonda akja kepderiler sizi durmuşyň ak ýoluna alyp giderler. Toý güni ak lybasyna beslenip, magşugyna gujak açýan hüýrlere Aşgabadym, Yşgabadym gülleýä, tämiz söýgä ýugrup, durkun düýrmegin. Aşygabat diýmek, yşka bat diýmek. Aşygabadym diýmek, yşgabat diýmek. Aşygabat diýmek, Aşgabat diýmek, Aşgabadym, Aşygabadym meniň. Päk söýgüniň mekandyr Aşgabat. Onda aşyklara bagt gülüp bakar. Şaýat bolup juwanlaryň yşgyna ak kepderi gökde ganatyn kakar. 140 gyşy ýazyp başyndan ötürip, barha gözelleşýän Aşgabadyň hem beýik Lider paýasynda gurlup, seýrek özgerýän Aşgabadym sen. Bagtlylyk ýaňyny çar ýana saçyp, reňbe-reň gül açýan Aşgabadym sen. Bagtlylyk ýaňyny çar ýana saçyp, reňbe-reň gül açýan Aşgabadym sen. Ýagty jahanda seň keramatly keremiň bilen ogul-gyz ýetişdirip, agtyk-çowlugy gonar ýaly ömür bereniňe, olaryňam ösüp-örňäp, köpüň biri kölüň suwy ýaly bolup ile goşulyp gitmekleri üçin şükürimiz köpdür. Şoň üçinem her gün säher täze dogan Güni, asuda asmany, mähriban Watanyň, gözel Aşgabadymyzyň ak säherini ýüzüme syryp şükür edýän. Şu gymmatly asudalygyň, parahatlygyň, dynçlygyň gadyryny bilip, zähmet çekýän adamlara, medeniýet we sungat işgärlerine uçursyz hormaty bolan külli türkmeniň Arkadagy, mähriban hem gahryman Prezidentimize kalbymdaky guwanjymy beýan etmäge ine şu ýere gelýän. Ylahym, il-ýurdy abadan, Arkadagymyzyň başy elmydama aman bolsun! Alyp barýan uly işleri rowaç bolsun diýip, Müň kerem alkyş okap, ýagşy dilegler edýän. Atasy, Agtygymyza bir mynasyp at dakaly. Arkadagly ilimiz abat, ýurdumyz parahat. Şoň üçin agtyjagymyzyň adyna Parahat dakaýlyň. Nädip görýäň ogul? Bolýa kaka. Aşgabat, söýginiň we umytlaryň şäheri. Ak şäherim Aşgabat, parahatçylyk simwoly. Ak şäherim Aşgabat, aşyklaryň şäheri. Paýhasyndan bu gün beýik gerçegiň, Nurdan dolup giňäp barýar gujagyň. Hem geçmişim, hem şu günüm, geljegim, Ak şäherim, dowamyňa aşyk men. Doglan günüň gutly bolsun, Aşgabat! Doglan günüň gutly bolsun, Aşgabat! Doglan günüň gutly bolsun, Aşgabat! Arkadag galkdyryp ulus illeri, Nesilleň ykbalyn alyp gerdene, Gurdy öz gujurly elleri bilen Bir jan, bir ten eziz illeri bilen. Çaýdy oňa ýüreginiň aklygyn, Ýaýdy oňa dünýäsiniň päkligin. Buýsanjyndan ganat berdi synmajak, Joşgun berdi gaýnap-gaýnap dynmajak. Döwletlilik hakda beýik wesýetin Bina bilen ýazdy geljek nesline, Bina bilen ýazdy Watan tarypyn, Bina bilen ýazdy döwrüň taryhyn. Dürdäne dünýäsin dür deýin düzüp, Gurdy ony altynyň sap zerinden, Gurdy ony halal alyn derinden. Arzyly Aşgabat, Zemin aýdymy. Arşa galýar döwrüň döwlet baýdagy. Giň jahana ýaýýan ýerler bu ýerler, Başynda Arkadag, ýollary rowan. Muňa Beýik Türkmenistan diýerler.